Türkmenistanly gey oğlan özü arada gurrun vermek we diskussiya başlamak isleýänligini aýdyp Azatlyk radiosuna ýüz tutdy. Salam, meniň adym Kämil, men gey. Men özümüň geydigimi çağalykdan bäri bilýärin. Biziň Kämil bilen tanyşlygymyz şundan başlandy. Azatlyk radiosy onuň hakyky adyny üýtgetdi. Ol kärwünçi kardiolog Lukman Minskiň medisina universitetinde bilim aldy. 2018-nji ýylyň somsunda ol Aşgabat şäherine dolanyp bardy. Häzir ol Aşgabatyň keselhanalarynyň birinde işleýär. Kämil öz ýagdaýyny gurrun bermek üçin Azatlyk radiosuna günden ýüz tutan Türkmenistanly seksual azlyklaryň birinji wekili. Türkmenistanda LGBT wekilleri babatynda kemsitmeleriň hem zorluklaryň ýüze çykýanlygy barada maglumatlar soňky ýylyň dowamında Azatlyk radiosuna ençimegede gowuşypdy. Emma biz mundan öň bu maglumatlary ne tasdiklap ne de inkar edip bildik. Şeýle kemsitmeleriň pedallary bilen habarlaşmak hem mümkin däldi. Kämil Azatlyk radiosuna özü barada habar bermek, ýagny özüniň seksual azlyklaryň wekildigini açyk mälim etmek maksady bilen ýüzlendi. We ol şeýle ädimeden ilkinji türkmen geydir. Ony şeýle ädime etmäge homoseksuallygy jinayet hasaplayan Türkmenistanda LGBT azlyklaryna bolan çydamsızlyk gatnaşygy we öz garyndaşlarynyň düşünmezligi mejbur edipdir. Bellemeli ýeri biz Kämil bilen 3 hepde bäri gepleşýäris we bu döwrüň dowamında ol söhbetdeşliklerde özü barada açyk gurrun bermegiň dogry bolup bolmazlygyny ençemegede şüphasyna goýupdy. Sebäbi Türkmenistandaky şertlerde bu onuň üçin ören huply bolup biler. Ol her pursatda özünde nämeleriň bolup geçýänligini ýygyderli habar berip durdy we biz onuň şahsiýetini açyp açmazlyk baradaky kararymyzy birnäçe gezek üýtgetdik. Emma onuň soňky günlerde başdan geçirenleri oňa guturnukly karara gelmäge itergi berdi. Biz Kämil bilen hupsuz kanallaryň biri arkaly habarlaşdyk. Sebäbi ol öz ýakynlarynyň onuň bize ýüz tutanlygyny bilip galmagyndan howatyrlandy. Şol messenger arkaly ol bize video ýazgysyny hem ýollap, dören ýagdaýyň özü üçin nä derejede çydamsızlygy hakynda gurrun berdi. Men çağalykdan bäri özümiň geydigimi bilýärin we muny boýna almak maňa agyr düşdi. Men öğrendiğinçi maşgalada kemaly geldim. Mektepden soň men Minska okuwa gittim. Medisina universitetine girdim. Minskde men erkinligi duýdum we özümi bolşum ýaly kabul edip başladym. 2018-nji ýylyň tomsunda men okuwymy tamamlap ýygyma Türkmenistana geldim. Emma men mydama gitmek barada pikirlendim. Sebäbi men ýalylara Türkmenistanda ýaşaýyş ýok. Gaýdyp baranymdan soň men özümi ýeki duýup we bir gezek men internetde bir oglan bilen tanışdym. Biz gepleşip başladyk. Online gurunduşluklarymyzda ol ören ýakymlydy. Biz duşmak barada ılalaşdyk. Emma men munyň näme öwrüljiğini gözüňe getirip bilmändim. Diýip Kämil gurrun berýär. Şol duşuk onuň üçin erbet bolup çykdy. Onuň bilen internet arkaly gepleşen adam şeýdip geyleri aldawa salýan polisiýanyň işgäri bolup çykdy. Sebäbi Türkmenistanda homoseksuallyk şu çakaçynlyk kanun tarapyndan ýerlenýär. Biz duşugy akşam saat 7-de belledik. Emma men baranymda ol ýerinde ýokdy. Men oňa jaň etdim. Ol tiz geljegini aýtdy. Men garaşan wagtym dermanhana baryp öz dogunum üçin derman aljak boldum. Meniň ýüzümden raýat giyimli 2 adam girdi. Ellerimi gandallary baglady we Hitrovka etrafyndaky polisiýa bölümine alyp bardylar. Diýip Kämil ýatlaýar. Ony jinayet ýazarlamasynyň daýasynyň prezidentiň gora gullugynda işleýänligi halat edipdir. Emma garyndaşlary ony alyp gaýdýança ony polisiýa bölüminde urdular we kemsitdiler. Polisiýa bölümine çelini ýolda meni awtoulogda ýençdiler we paýyş sözler bilen sögündiler. Baranymyzdan soň hem ýençmegi dowam etdirdiler. Elektroşoker ulandylar we meniň geydigimi kameranyň öňünde boýun almagymyzy talap etdiler. Olar telefonumy elimden aldylar we kontaktlary gördüler. Meniň başgalar barada habar bermegimi talap etdiler. Göwürmegi wada berdiler. Giç aksam saat 11-den soň meniň telefonumy ýakynlarym jaň edip başlady. Polisiýa işgärleriniň biri jogap berdi. Jaň eden meniň kakamdy. Onuň doguny prezidentiň gora gullugynda işleýär. Olar meni alyp gitmek üçin bile geldiler. Daýymyň prezidentiň gorugynda işlemegi meni halat etdi. Emma gözüniň aňyrysyna düşýän men ýalylaryň ençemesi bar. Haçanda Kämilin kakasy we daýaty onu alyp gidenlerinde onuň tutuş bedeni agyryardy. Aýratynam elektroşoker bilen urulan ýerleri, gapyrgalarynyň töwerekleri. Emma garyndaşlary tarapyndan halat edilmegi onuň kemsidilmeginiň soňuny çykmady. Öýe barýança ýol ugry meni diýingysyz kemsitdiler. Indi muny ýakynlarym etdiler diýip Kämil ýatlaýar. Öýde täzeden gysyş başlandy. Kakym gyýryp başlady. Sen haramzady, seni bir yerlere akidip damagyny çalyp taşlasam gowy bolardy. Daim we agalarym hem üstüme gyýyrdylar.
Meniň olary maskara edýändigimi aýdyp, soň hepdelerde meni molla gatnatdylar. Meni doga bilen bejermek üçin soň psihologu, iň soňunda meni öýürme kararyna geldiler. Bu halis meni öldürdi. Kämilin sözlerine göre onun seksual aýratynlygy barada häzirdiňe kakasy dogunlary we daýy bilýär. Emma Kämil öz barada habar bermek, ýagny özüniň geýdigini açyk aýtmak we öz mysalynda diskussiýa ýol açyp türkmen jemgyýetinde seksual azlyklaryň wekilleri babatynda gatnaşygy gaýtadan seretmeň zerurlygyny aýtmak isleýär. Hormatly radio dinleyijiler, bu maglumatyň doly görnüşini biziň adathabar.com web saytymyzdan okap bilersiňiz. Adatlyk radiosuna proxy serverler arkaly howpsuz girmek mümkin. Halkara Valyuta Fonduna görä Türkmenistanyň ykdysadyetiniň ösüş tepkini 2020-nji ýylda 6% deň bolar. Halkara Valyuta Fondunyň soňky hasabatyna 2019-njy ýylda Türkmenistanyň jemi içerki önümiň ösüşiniň 6,13% deň boljakdygy çak edilýär. Üstümizdäki ýyl bu görkeziji hassa pesa gaçyp 6% deň bolar. 15-nji oktýabrda Halkara Valyuta Fondu 2019-njy ýyl üçin global ykdysady ösüş çaklamalary boýunça täze hasabatyny çap etdi. Hasabatda bu ýyl Türkmenistanyň ykdysady ösüşiniň depkininiň 6,13% deň boljakdygy çak edilýär. Halkara Maliýe Edarasy Türkmenistan üçin bu görkezijiniň üstümizdäki 2020-nji ýylda 6% deň boljakdygyny çaklaýar. Valyuta Fondunyň täze çap eden maglumatlaryna görä 2019-njy ýylda Türkmenistanyň ykdysadyetine inflasiýanyň derejesiniň 13,13% ýetjekdigi çak edilýär. Şol bir wagtyň özüne 2020-njy ýylda ýurtda inflasiýanyň derejesiniň 13% deň bolmagyny garaşlýar. Deňeşdirmek üçin aýdylsa, Halkara Valyuta Fondunyň ozalky hasabatlaryna Türkmenistanyň jemi içerki önümiň ösüş tepkini 2011-nji ýylda 14,17% deň boldy. Bu garaşy Türkmenistanyň soňky 3-10 ýyllygyny Halkara Valyuta Fondu tarapyndan hasaba alynan eň ýokary ösüş tepkini 2011-nji ýylda energiýa serişçileriniň bütün dünýäde global gymmatlan wagtyna bir barel neftiň bahasynyň $113 ýeten wagtyna gawat gelipdi. Häzirki wagtda bir barel neftiň dünýä bazarlaryna bahasy $50 sähel ýokarydyr. 2011-nji ýyldan soň aradan geçen 8 ýylyň dowamyna Türkmenistanyň jemi içerki önümiň ösüş tepkini Halkara Valyuta Fondunyň maliýe hasabatlaryna görä her ýyl pesa gaçdy. Meselem 2014-nji ýylda 10,13% deň bolan ykdysady ösüş tepkini 2015-nji ýylda birden 6,15 götürme düşdi. 2015-nji ýylda Türkmenistanyň manadyň hümeti pesa gaçdy. Şol ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap Türkmenistanyň Merkezi Banky ondan ozal 2 manat 85 tenge diýip kesgitlenen $1 resmi bahasyny bir gecede 3,5 manada çykardy. Şondan bäri türkmen häkimiýetleri valyutanyň resmi alış-çalyşyny epetli çäklendirdi. Munyň ýa-ni ýurtda valyutanyň gara bazar dörep başlady. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklary resmi derejede ikrar etmeýär. Türkiýanyň Istanbul şäherinde Türkmenistanyň bir raýatyna nämälim adam ýa-da adamlar tarapyndan hüjüm edildi. Bu wakadan bir gün öň Türkiýanyň Sakarya welaýatynda tin satmakda guman edilýän 3 denan şolsanda Türkmenistanly bir aýal tutsak edildi. Türkiýanyň haberleri.com neşriniň 18-nji oktýabrda çap eden maglumatyna görä Istanbulyň Beýoğlu etrapçasynda türkmen raýatyna şahsiýeti entek anyklanmadyk adam ýa-da adamlar tarapyndan od açyldy. Waka ýerden saat 5:30 töwereginde Çukur mahallesiniň Zerdali köçesinde boldy. Köçede ýörep barýan türkmen raýatyna ýarag bilen od açyldy. Ok seslerini eşiden giýje garawullary Zerdali köçesine gelende türkmen raýatynyň ayagyndan yaralanandygyny we ýerde ýatandygyny görýär. Garawullaryň habar bermegi netijesinde wakanyň bolan ýerine baran polisiýa işgärleri yaraly adama ilkinji saglyk kömegini berýärler. Soňra ol bu ýere gelen saglyk işgärleri tarapyndan tiz kömekde keselhana alınıp gidilýär diýilip neşriň habarynda bellenilýär. Maglumatda ayagyndan yaralanan türkmen raýatynyň ölüm howpunyň ýokdugy aýdylýar. Şeýlede Türk polisiýasynyň hüjümi amala aşyran adamy ýa-da adamlary tutsak etmek boýunça gözlek işlerine başlandygy hem bellenilýär. Bu wakadan bir gün öň has takygy 17-nji oktýabrda Türkiýanyň köpçülikliğin habar beriş serişdelerinde Türkmenistanyň başga bir raýaty barada habarlar hem peýda boldy. Milliýet neşriniň maglumatyna görä Sakarya welaýatynyň howpsuzlyk işgärleriniň geçiren reýtlerinde tin satýandygy aýdylýan 3 denan şolsanda Türkmenistanyň bir raýaty
saýty tutsak edildi. Howpsuzlyk işgärleri Sakarya welaýatynyň Ada Pazary sewitindäki 2 öýe reýd geçirdi. Reýdiň netijesinde ten satmakda öň hem hasaba alynan S.U. şeýlede Türkmenistanly ayal A.H. we Özbegistanly Zenan O.E. saklandy diýilip neşiriň habarynda aýdylýar. Habarda Türkmenistanyň we Özbegistanyň raýatlaryny Türkiýeden deport etmek boýunça proseduralaryň başladylandygy hem bellenilýär. Türk habar serişdelerinde çykan aýry başga 2 habarda da Türkmenistanyň raýatlarynyň şahsiýetleri köpçüligi dolu mälim edilmeýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň Istanbulyň Beýoğlu etrap we Ada Pazary sewitiniň polisiýa bölümlerinden maglumat almak synanyşyklary hem häzirlikçe netije bermedi. Soňky ýyllarda Türkmenistanlylar tarapyndan gazanç gözleginde iň köp ýykyn edilýän ýurtlaryň biri hasaplanýan Türkiýede türkmen migrantlar barada ýygy derli habarlar peýda bolýar.